Essalawmaleýkim mähriban watandaşlar, eziz ildeşler, aýratynam YouTube kanalymyň agzybir diňleýjileri. Bu gün näme nesip edenden geçmeli ýoluň täze sany, elbetde 21-nji sany. Bir özi ýaljak deň-duşlary birnäçesi ýazdylar. Hawa bu gün iki adamdan bir bolan, bir adamdan iki bolan diýen ýaly. Hawa 21-nji sany, sebäp ikisi bulaň bir adam. Elbetde Beşko bilen Nokat. Beşko näme? Beşko sen-ä biz bilen bileräk okadyň. Bäşim Ataýew diýip resmi ady. Şeýle-de Nokatjanyňam gül ýaly adyň bar-how. Nokat Resulberdi Ulugberdiýew. Gepleşikde hoş gördüm. Aga sag boluň. Eý, siziňem tüweleme diňleýjileriňiz kän eken Beşko. Şeýlemi? Aý bardyr gowy. Hawa. Nähili ýagdaýlar? Gowy. Aý opşy bara geýjek eşigiňize X-Pro-nyň üstüne atdyňyz öýdýän a? Aý ýok edil on ýana-da ýöne bir meňzeş bolsun diýip Şeýlemi? sowgat etdi-de başga. Futbolka bazardan futbolka satyn alýaňmy siz? Hawa. Alýaňyz dämi? Hawa. Haçan gördüň X-Pro-nyň eşiginde? Hawa. Başyňyzy gowy görýäraý siziň a? Ýok gowy görýär, sag bolsun. Maşynda ne utuş gidýärmi? Gitýär, gitýär. Menem näçe sazny açyp içýän, hiç zat öňümden zat çykaran. Çykar nesip bolsa inşallah çykar. Şeýlemi? Hawa. Hawa. Diňe Bäherden tarapa gitýäňiz, şo gapdala köp satýaňmy siz Balkanda? Bilemok, indi şu işi meniň nemäme gitjek bolýarsa obama garşy bar. Bäherdene näme üçin gidilýänini aýdaýynmy? Aha. Bäherden ilkinji X-Pro garşylan ýer. Şeýlemi? Şondan. Ha, tüweleme. X-Pro gowy kabul etdiler-de. Şu taýy ýaşaýjylar. Şo şondan X-Pro şo taý ilkinji maşyn şo tak goýdy. Tüweleme gaty gowy. Jigiler nä gepleşikde hoş gördüm. Size kän bir diňleýjileriňiz, muşdaklaryňyz isleg bildirdi. Sag bol. Geçmeli ýol näme geçmeli ýol siziňem özüňizem sungatda gezip ýörsüňiz. Senä Bäşko bileräk okadyk Türkmen döwlet medeni institutynyň teatr fakultetiniň sirk bölüminde. Hawa näme tüweleme. Nokatjanam bir ussat bagşy dostumyz, Meýilsem diýäýeris, Ulagberdi Orazberdiýewiň mähriban perzendi. Kakasy kän haýyş etdi, şuny bir sungata ugrukdyra, sungata ugruk. Nesibeli güni bar, körpäm, dogry dälmi? Nesibeli güni, her zadyň nesibeli güni bar. Ikiňizem gepleşikde hoş gördük. Sag boluň, sag boluň. Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýamyzyň studiýasynda nesip edenden näme, geçmeli ýoluň täze sany. Şu işiň, şu adam bir ýerden gelýäňiz gerek siz? Hawa, sowgat paýlap gelýär şu wagt. Nemede? Bäşden pilsos gowşup gelýär. Bäherdenden bärlikde Akgoňura çenli. Hawa, hawa. Şeýlemi? Ýigitler näme, bu gün Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýamyň studiýasynda Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýasy ýörite size bir sowgat taýynlapdyr. Nämedigini bilemok. Ine Gowşur, ogul. Sag boluň. Ine nesip etsin sowgatlaryňa. Sag bol. Hawa. Näme diýýän, janyňyz sag bolsun, işiňizde uly üstünlikler, owo, goýaýyň ýerde, gideňiz arkaýyn alyp gidip bilýäňiz. Alyp gitýän ýok şony. Hawa. Janyňyz sag bolsun. Indi X-Pro-dan maňa bir zat getirmediňizmi siz? Ene X-Pro. Diňe suw getirdiňiz, ha? Sowgatlary içinden almaly. Içinden almaly. Ha, bir okda iki towşan durýar. Janyňyz sag bolsun, ömrüňiz uzak, başyňyza sag bolsun, Juma. Janyňyz sag bolsun. Indi Bäşko, ilki senden başlaý, sebäbi ula sen. Näçe ýaş araňyz? 35 ýaşymda-da, sen näçe? Men 19 ýaşymda. Ha, näçe, 15 ýaşdan bolaýyn? 15 ýaşda bolýar. Bäşko, özüň bir nirde doguldyň, näçinji ýyl, maşgalaň barada belläp geç bir, ilki seň bilen başlaly gürrüňi. Boldy. Neme, Balkan welaýatynyň Magtymguly etraby, ýagny Gargalada. Hawa. 1991-nji ýyl aprel aýynyň bäşine. Özüň maşgalaly? Hawa maşgalaly iki sany gyzjagaşym bar. Tüweleme janlar sag Biri bolsun. ýaňy boldy. Tüweleme tüweleme. Geçen aňyrky maýyň on altysyna bolupdy nesip eden. Maýyň a? Hawa hawa gyzjagaşym. Tüweleme. Dogamly bolsun tirkeşip gitsinler Hawa yzy. sag bol şeýdi. Mhm. Tüweleme. Indi Hawa Resulberdi. Men Ahal welaýatynyň Babadaýhan etrabynyň Akwekil geňeşliginde enedan boldum. 2007-nji ýylyň mart aýynyň ikisinde. Mart aýynyň ikisine. Hawa. Entäk öýleneňok. Ýok, entäk öýlenemok. Ana arada TikTokda gapdaňda bir gyz goýup ýördüler, men toý etýäňmikam diýdim. Ýok, göwnemediler. Şeýlemi? Hawa. Şonda. Indi sen öýlenmelimi? Aý nesip bolsa inşallah. Agaň öýlendimi? Ýok. Ä, ony öýermeli Onda ol öýlenýär, yzýany men öýlenmeli. Ýa kim bilet etjek bolýaňmy? Aý bilemok şony indi maslahatlaşmaly-da. Bilet Etmegimizem mümkin aýry etmegimizem mümkin. Düşündim. Gaty gowy janyňyz sag bolsun. Indi Bäşko senden başlary. Bir sungata gelşiň barada bir içgin bir girişe ikimiz açyp bilerägem okadyk. Men sungata diýende çagalykdan ýagny mekdepde. Hawa. Konsert, oýun zat bolýardy. Şonda höwesim döredi. Onuň. Dädem ýagny kakam-da, olam sungat işgäri-de. Kim diýýärler kakaňa? Aman Ataýewiç diýýärler. Režissýor bolup işledi. Nirde? Nemede, Magtymguly etrabynda. Gargalada? Hawa, Gargalada. Ha, şu oba medeniýet öýünde. Hawa, hawa. Aha. Oba medeniýet öýünde. Indi şoň neme edip, şoň ýanyna gitýän käte işleýän. Özüňiz näçe dogan? Biz dokuz sanyk dogan. Sen näçinjisi? Men sekizinji. Ýöne oglanlardan bäşinji. Sekizinji çaga men. Tüweleme, tüweleme. Eýlek agalaňam sen ýaly uzynmy? Ýoga hemmesi uzyn, bir men nemede. Şeýlemi? Hawa, hawa. Janyň sag bolsun. Hawa, ýa sag bol. Onnoň, aha. Aý onnoň şu dädemiň ýanyna baryp neme edýän, görýän, zat edýän, bä menem bir şular ýaly bir sahnada zatda çykyş edäýsem diýerdim-de. Arzuw edip, garaz şeýdip, şeýdip dädeme neme etdim we oglanlar bilen neme etdik konsert. Iň soň nesibäm 2015-nji ýylda Türkmen döwlet medeni institutyna girmek. Nesip etdi-de. A menden bir ýyl öň girdiňiz-ä? Hawa, sizden bir ýyl öň girdim. Öň şonda okadyk. Garaz, bärde-de sahnalarda çykyş Haýsy etdik. mugallym okatdy sizi? Bizi Aşa Mämiliýew pahyr, şol okatdy. Ogulberek mugallym. Şol Aşa Mämiliýew. Wiý, sen dramaturgiýada okaýarsyň-a? Dramaturg men, hawa, ýaňy. Hä, men sirk diýdim, muny ýalňyşypdyryn-a. Hawa, dramaturgda okadym men. Sen ýöne bar-a sirk bölüminde çykyş edýärdiň-dä, men şonda Hawa, sirk, şo. sen dramaturgiýa. Hawa, Kimdi daşynda. kursdaşlaň? Ylýas bardy Daşoguzda. Ylýasy bilýän, Mähri bardy. Mähri bardy bärde. Şatlygyň gelni aýdymçy. Hawa, şu wagt Arkadagda işleýär. Mähri bilýän, bilýän. Onam Merdan diýip bardy. Merdan. Indi-de Maryly ol oglan. Aha. Hoja, boldy dördümiz-de. Tüweleme, tüweleme. Dört sany. Aşyr Mämmeliň elinde iki ýyl nan okadyň öýdýän. Iki ýyl okadyk, hawa. Sebäbi men birinji kurskam Aşyr Mämmeli pahyr gabatlaşýardyk da men halypamyň ýanyna gelýärdi. Ondan soňam Ogulgerek mugallym okatdy, gutartdy öýdýärdi-de. Aşyr Mämmeliň öz okuwçysy-da Ogulgerek Jumaýewa-da. Hawa, hawa, şo gutardy soň. Hum, düşündim, düşündim. Ondan soň? E, ondan soň näme, okuw gutardyk, zat etdik, welaýat näme etdik, teatra. Balkan welaýatynyň? Hawa, Beýik Saparmyrat Türkmenbaşy adyndaky döwlet drama teatrynda onda işledim. Konsertlerde, sahnalarda çykyş etdik, galyberse-de. Ondan bäri şu wagt oba geldim. Näçe ýyl işlediň o taýda? Bäş ýyl işledim. Tüweleme, bäş ýyl. A näme üçin çykdyň? Aý, maşgala ýagdaýy. Hä, çagalym. Hawa, çagalar Obada bolasy geldi diýdiň arada. Hawa, hawa. Şondan bäri gaýtma bolduk-da. Indi şu wagt oba medeniýet öýünde işläp ýörün özüm. Zähmet çekýän şo taýda. Hawa, hawa, işleýän. Tüweleme, tüweleme, gaty gowy. Teatr küýseýäňmi? Küýseýän, hawa. Küýsetýär teatr. Hmm. Her nemeler ýadyma düşýär-de, oglanlar ýöne TikTokda zatda görýäň-de. Çykyş eden nemeleň ýadyňa düşýär-de, wah, ýene bir gitip çykyş edäýseň-de diýip ýörýär sahnada. Bu zatdan näme doýma ýok-da agam. Hawa. Dogrymy aýtsam, a sungat özüne bir çekensoň çykyp bolmaýar sungatdan. Şeýlemi? Hawa. Özüm bilemok höwesim artýar-da gün geçdikçe. Sesä gowy bir zat çykarmamykan içinde. Dowam etýärmi tutuşlaryňyz? Bar tutuşlar bar. Şeýlemi? Dowam etýär. Ýedi sany awtoulag boldy, birem çykdy, ýene alty sany Alty sany barmy? Indi şu o zat awtoulag utmak aňsatlaşdy. Näme diýýär? Eý men bir zada utdum öýdýän-ow. Getir görüp Men düşünemok göreni. Yzky sag gapy. Nähili boldy diýäýdä men saňa düşünýän. Nämäň sag gapysy ol? Ýok düşünýän. Awtoulag utmak aňsatlaşdy diýip tutmadyň. Bir gapakdan yzky sag gapy, bir gapakdan yzky çep gapy, bir gapakdan öňki sag gapy, bir gapakdanam öňki çep gapy. Dört sany gapy boldy ýere. Ondan ýene dört sany teker, kapot, bagaç, ondan rol, açar. Şolary düzýäň-ä, awtoulagyň eýesi bolýaň. Maşyny alyp gaýtmaly-la şolary düzüp. Hatar zatmy? Bir gapysy menden çykdy da şu wagt. Indi galan zatlaryny tapaýyn. Galanam çykar. Hany galany garaşmaly. Galan çep gapysy Daşoguzdan çyksa men ony nädip tapmaly? Aý gidip alyp geleýin. Öňündäki gapysy Mardan çykdy. Ýene sag gapy öňündäki Jemlemeli, jemleýän. Ol X-Pro kärhanasyna aýtýaňyz, men maşyn gitdim diýen, awtoulagyňy getirip berýär. Aý jan ol o taýdaky utan gapagyny saňa şeýle beresi gelmez ony. Hemme suwdan çykýar aga. Hemme suwlardan bar. Öň ýöne diňe awtoulag diýip görünýär. Hawa, ony hawa. Näme üçin beýtdiňiz? Näme üçin ony aýdaýyn, ine, bir gapakdan etmäňiz, kimiň nesibesinden çyksa belli däl, şonuň üçin üýtgedäýiň diýdiler. Beýleki näme hormatly ýaşaýjylar, bähbitli. Diňleýjiler, Hawa, diňleýjiler, X-Pro söýüjiler, hawa, şolar haýyşt etdiler ondan. Bizem bolýar diýdik öz aramyzda, ondan şeýtdik ondan. Kinder plakat bar, kinder şokolad bar-a, ýumurtga şokolad. Şoň içinde plakadam bar, galyp gaýtdym, alyp gaýtdym indi şuňa. Bolýar. Düşündim. Aý opşam bara maksat. Hawa diňe gapy dört gapy, dört teker, motor, korobka, bokowoý, aýna Ýok ýok o zat ýok o zat ýok. Ine ine dört gapy gerek. Utýan dört gapy boldy. Alaý 60 manatdan utup bolýar. Näle diýäýdä. Dört gapy, dört teker sekiz boldumy? Rol, açar, kapot, bagaç 12 boldumy? Boldy men näme şulaň hemmesini nädip. Hawa tölegini geçjekde bar gapagyny açjak. Açar. Açar açar. Bolýar, janyňyz sag bolsun. Işjeň ugruna bolsun. Iki Sag sag bol siziňkem. Sag bol şeýdi. Bizem Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýamyzyň adyndan size uly üstünlikler arzuw edýäs. Umman hususy kärhanaňyza Dag çeşme bolup gidýär. Hawa, Dag çeşme. Janyňyz sag bolsun. Berekella, gowy işleýäňiz. Indi Resulberdi, sen bar-a sen, sen nähili girişdiň, nähili, nähili, nähili geldiň? Nähili aýdaýyn. Ikinji Bilen kakaň aýdymçy, ömrüne toý döwüp halk hyzmat edýän aýdymçy uly. Äý menem şu kakamyň aýdym aýtýanyny gör menem aýdym aýdaýsamkam diýip kiçilikden aýdyma başladym. Aha. Aý ondan soň 2020-nji ýylda zatlarda aý onda meni wideo düşüp zat etdiler. Ondan şu geçen ýylyň ýok 2024-nji ýylyň dekabr aýlary bir dostum bardy olam X-Pro işleýärdi. Ol bu wagt gulluga gitdi. Bile sowgat paýlamaga gitýär. Kim oň ady? Merdan Nazar. Aha. Şo güne gitýärdik, oturyp paýlaýardyk, zat etdik. Ol-a gulluga gitdi. Watan gullugyna. Ol-a, aý menem diýdim-dä, il, il içinde tampa diýilýär-ä Jumaguly. Hawa. Ha, men başaramok diýdim-dä. Ol-a telefon tutdy-da, sen başararsyň, bol alyp diýip. Indem gülýärler şu adam alyp çykyp ýör utuşlaryny, sowgatlaryny gowşuryşda. Hum. Tüweleme. Indi seň aslynda maksadyň X-Pro reklama etmekmi ýa sungat döretmekmi? Ikisinem bile ýöretmek. Ikisi bile hezil berermi? Näme kyn Indi Bäşko öň sahnany gördi, halypalary gördi, ylym aldy, bilim aldy. Gelejekde ýokary okuw jaýyny okamaly diýlen maksat barmy seň öňüňde? Okap ýörün. Ha okap ýörsüň bu wagt. Tüweleme, gaty gowy, gaty gowy. Janyň sag bolsun. Indi Düşündim. Neme aýagyň agyranok dämi aýagyň aşagyna bir zat goýup beräýin. Ýok. Ýok, ýok. Aha, bolýar. Gol işlep bilen. Ýok, sen ýatýan burada deme. Ýok, ýok, gülýär. Sen bäş gaňk ýaly otursana, göni goýsana. Men mundan uzyn-a meň aýagym. Näçe metr uzyn, näçe? Şeýlemi? Janyňyz sag bolsun, ýigitler. Sag bol, sag bol. Indi ikiňizi kim sazlaşdyrdy? Seret, men nara? Sen soň geldiň, Men şony aýtyp berjek saňa. Men obada näme, işden daşary maşyn sürýän-dä. Näme? Onuň obada. Näme maşyn sürýäň? Karolla. Aha. 14. Onuň obadaşym bar, Döwran Gurban. Şu wagtam sürýäňmi Karolla? Hawa, hawa. Badam şu taýy sürüp geldiňmi? Ýok, obada, öýde. Aha. Bärik gelemok. Aha. Obadaşym bar Döwran Gurban Sähedow diýip aýdymçy. Bilýärsiňmi? Eşidýänini göremok Döwrany. Hawa, şol sataşdy. Ýolda pylan ýere äkidäý diýdi. Menem ýör agam diýdim. Gara gülşüp degişip neme etdik. Onuň bu ýaňky tampo Jumaguly. Çaýjagaz beräý, çaý tolgunýar biraz çaýjagaz. Hawa-da birinji sapar neme-de. Onuň ýaňky tampoň agasy Kossaşy gaz tampo bilenem tirkeşýär-dä bu gara. Hawa. Onuň diýdi, sen diýdi, şu tak git diýdi. Aha. Maslahat berdi bu Nokatjanam şu taýda ikiňiz Neme etseňiz diýdi, sataşsaňyz gowja neme bolar diýdi. Aý menem başda Döwrana ynanmadym. Aý oýun etse ne oýun edilýär-de men gürleşip bereýin näme edeýin. Aý onuň jaň etdi başda eli öçük gördi bi başlygyň bar-a. Soň özi jaň etdi içimden neme edip otyryn aý ýok bi aldaýandyr-laý zat diýip. Jaň etdi onuň yzyna bi. Bir neme obada bir oturylýan ýer bar şo. Jumaguly. Hawa. Onuň şunýa şunýa diýip neme etdi. Onuň maňa jaň etdi soň. Jumagul bar tapba. Şunuň ýaly bu işe şeýle zat edeýin diýip, onuň şoň üsti bilen geldim men. Bäşi esasy sebäp bolan Döwran. Mendenem sorady Jumagul seni. Şeýlemi? Hawa. Agam öň teatrda zatda işläp dur öýdýän o medeniýet zada gutaryp dur tanýan goý tanýan dedim Bäşgor men bilerä okadyk dedim. Biziň fakultetimizde Balkan teatrynda işleýärdi diýsem, Eý, bu bada agam o taýdan gaýdyp dur öýdýän şu maşgala ýagdaýy sebäpli zat diýdi. Her bir zada-da yhlas etse, zähmet çekseň bolar, gitjek ýeri ýok, sahnany görmedik oglan-a däl diýdim. Hawa, hawa, şoň nemesi bilen gaýtdyk-da indi şu taýda Döwran neme bolupdy. Döwrana hem şo size diýişi ýalyk diýipdir-de. Şol oglan gargalaly eken, bir şony tapyp bolmaýan, bu mesele däl diýipdir Döwran, tapyp berenmi. Şondan sataşyp, Ony çagyrdy. Muň bilen sataşdyk nesip edende. Indi şondan dowam edip gidip barýas-da nesip edende. Kontentiňiz gowy gidip barýar. Sag bol, sag bol. Gowy, düşünýän käbir ýerde azjyk bir oýun edip degişip kakyşyp bir çarpygam degişýäňiz. Olam elbetde näme bir tomaşaçylar üçin özboluşly bir lezzetli gülki-dä. Indi siz diňe şeýle suw reklama edýäňiz meselem. Siziň bar maksadyňyz siziň bar maksadyňyz suw reklama etmek. Suw reklama edeňizde diňleýjiler tarapyndan ýazylýan teswirlerde nägileçilik barmy size? Ikiňize-de bir sorag. Eý, o diýýäň-ä neme-dä, ýöne käte bir çykýa-da. Çykýa, hä? Hawa, näme, sur agsaksyz bolmaz diýşi ýaly, bar-da oň. Ýöne olar indämok men-ä, kän neme edemok. Bäş barmagyň deň bolmaly ýaly adamlaram deň däl-ä. Düşündim. Indi bäş goş sorasaň aýratyn şeýle. Esasy sungatda saňa bir halypalyk eden ussat. Aý ýok. Şu dädem neme etýärdi bar. Ony etseň öýle bolar, muny etseň beýle bolar. Bärde medeniýetli-de bar. Okamda institutda neme edemde. Mugallymlar zatlar bar. Ýok, maňa umumy gürrüň berme. Ha. Umumy. Esasy Aşyr Mämmeli halypadan näme öwrendiňiz? Şu teatryň nemesini öwrenipdi. Dramaturg. Hawa. Dramaturg, ssenarist bolmaly, dramaturg. Teatr pýesalary ýazmaly, kino ssenariýalary ýazmaly. Ýazan zadyň barmy şu wagta çenli? Aý, ýazan zatdan bar-da, hawa. Pakistan neme bu goşgujyk, zatjyk we kiçijek nemeler. Okap beribiljekmi şu ýazan goşgyny? Aý, ýok, ýatdan. Ýatdan bilmeýän. Ssenariý ýazyp gördüňmi? Bir kiçijek bir neme bar. Näme diýilýär? Powest. At çapar nemesi bar-a. Aha. Şony neme etdim-de, bir indi atyň aşygy bolýarmy, nämemi, şolar ýaly neme-de. Sazyň ady ýadyma düşenok-da, şo at çapar sazmy, näme? At çapan. Hawa, at çapan, şony neme etdim-de, bir kiçijek bar. Şony analizlediň, hä? Hawa, hawa. Ha, eser, eser bolup halka ýetirilimi? Ýa spektakl bolup ýa kino bolup? Şony edip bilmedim. Şo okap ýökäm bir şony neme etjek boldum. Näme üçin? Aý, beýle boldy, beýle boldy, garaz, galdy-da şo. Ýa özüňde höwes ýokmy? Nämä? Umuman ýazmak, ssenariý ýazmak. Eý, şoňa ýok höwes. Men diňe şu sahnada çykyş etmäge-de. A kursdaşlaryň içinde bile okan kursdaşlaryň içinde ýazýanlar barmy ssenariý? Bar-da, bar. Kim? Merdan ýazýardy. Şu adam ýazýarmy? Şo wagt-a ýazýardy, bu Mährem ýazýardy. Hü. Ýöne bu bilemok bular. A sende höwes ýok-a? Men sahnada çykyş etmäge höwes bar. Sebäbi men bu soragy näme üçin diýýän, siz dramaturgiýa bölüminde okan-da. Hawa, hawa. Biz režissura bölüminde okamyzda Gummatowyň elinde okaýarkak, hökman suratda ssenariý ýazdyrýardy. Şo ssenariýa dogry bolsun, ýalňyş bolsun, kämilleşseň gitdigiçe sen ýazmaly bolýaň. Sebäbi režissýor halky ssenariýa ýazyp bilmese gaty kösener diýýärdi. Dramaturga bagly bolup durar diýýär. Dramaturg bilen ylalaşmak, dramaturgyň pikiri bilen eser goýarsyňyz diýýärdi. Režissýor diýlen dramaturgyň pikirini öňe sürse sürmelidir. Ýöne o taýda režissýoryň öz pikiri öňe sürmeli diýýärdi. Senariý dramaturg ýazýar, senariýany goýdy, boldy, sowulýar gyra. Sen ony amal etmeli. Düşündirip bildimmi? Hawa, düşündim. Gelejekde ýazmak planyň barmy? Aý, ýok. Bilmedim. Sen ýaman dogruçyl oglan-ow. Okaýarkaňam şon ýalydyň. Eý dogryny dogry aýtsaň gowy-da näme aldap näme. Aldany bar ýiti. Şeýle. Indi saňa şeýle. Resulberdi. Hawa. Kakaň aýdymçy. Hawa. A näme üçin aýdym saýlamadyň? Gaty aýdyma o diýen ökde däl. Näme üçin? Aý kakam öwretýär. Ýöne şo öwreden zady ertesi gün ýatdan çykýar-da. Kakaň izwestnyý aýdymyny ýatdan bilýäňmi? Hawa. Aýdyp beräýiň. Birje aýdym. Öz aýdanymy aýdyp beräýiň. Ýok, şu wagt özüň aýdýansyň-a, näme bir bir zat eşitdirjek bolýaňmy? Öňki ýazgylaň gerekkä, sazsyz gerek men saz biz kömek eder. Uzak gije garaşdym gülüm derýa boýunda Näme boldy bilmedim daňym atdy gelmediň Uzak gije garaşdym gülüm derýa boýunda Näme boldy bilmedim Daňym atdy gelmediň Gözüm göze zar etme Öz ýaryňy unutma Ýolla habar joraňdan Gije hanym dar etme Öri mälem oýandy. Gözüm ýoluňda galdy, Henize men garaşýan, Eýýäm günorta boldy. Ölüm älem oýandy, Gözüm ýoluňda galdy, Henize men garaşýan, Eýýäm günorta boldy. Uzak gije garaşdym, Gülüm derýa boýunda, Näme boldy bilmedim, Daňym atdy gelmediň. Uzak gije garaşdym, Gülüm derýa boýunda, Näme boldy bilmedim, Daňym atdy gelmediň. Bä, ahyrym ýat tutdum oba, men aýtdyrypdym şony, aýt şol aýdym diýip, hä? Aý, ony TikToka-da goý, montažam etdiler o gapdalynda gyz goýup zat edip, baý. Gyz bilen duet eden ýalakmy? Ýok. Berekella. Ony men soň täzeden Şasenem diýip bir aýdymçy gyza men kakaňdan haýyş edip aýtdyrdym ony. Kakyň özünden rugsat sorap, toýlarda zatda aýdýar Şasenem ony. Berekella. Sen Kiçilikdenem höwesjeňdiň näme, kakaň ýanyna barýan wagtlarym ki men muny irräkden tanýaryn. Kiçijekkäde şon ýaly höwesjeň, ondan soň Meýlis aýdaýdy, eý, şu sungaty gowy görýär, aýdym aýtjag-a diýenok, şu artist boljak, aý. Maňa-da diýýärdi köpülenç şuny bir kinolaryňda zadyňda ulanaý zat diýip. Sebäbi ssenariýa diýlende-de biriniň göwni üçin Kino edilenok-da. Hawa, hawa. Düşündirip bildimmi? Hawa, hawa. Sebäbi şo rolda, mysal üçin, Resulberdi gerek bolsa men almaly bolýan, ýa Bäşim gerek bolsa şony almaly bolýan. Ýeri gelenden alnar, ýöne nesip bolsa bir ikiňizi bilelikde bir rol berjek. Nesip bolsa. Nesip bolsa bir şu Täze ýyla golaý bir ýörite tomaşaçylarymyz bir ýylgyryp, bir Täze ýyl baýramçylygy gowy bir şowhunly garşylar ýalak bir zatlara bir meýilleşdirýän. Enşalla. Göz öňünde tutýan. Indi, Bäşko. Geçmeli ýol diýip, öňde goýýan maksadyň nämä düşünýäň? Geçmeli ýol diýip näme etmeli? Näme etmeli öňde näme maksat goýmaly? Näme maksat goýmaly? Kyn soragmy? Ýok, kyn sorag. Nämesi kyn? Öňde maksat bardyr-a seň. Oturyp çaý oglum, oturyp içip bakajygym ýanyňa al-da. Men sä bärden içýän, bosuňam içesi gelýär aňyrdan, bos mediaňam. Bos lukman ýaly. Hawa, ajy oturybersin. Aha. O soraga men näme jogap Nähili jogap berjegimi berersiň? bilemok-da. Näme jogap berjegimi bilemok. Dogry aýtsaň. Gelejekde meselem sen sungatyň basgançagyny haýsynda görýäň özüň ýa meselem gelejekde sen bir maksadyň bardyr-a özüň. Näme maksat goýýaň öňde? Näme etmeli? Ýa ömrüňe ýük tutar reklama edip geçjekmi? Aý munam reklama ederis gapdaldan näme sungat ýolunam ýöredesde nesip bolsa näl baslanjaklar bassakda nesip eder bu zatlaram. Şeýlemi? Hawa. Öňde maksat goýaňok. Entäk goýamok. Diňe nesip edýäň. Nesibe. Nesibäň nirä nem etse şoňa bararys. Çarhpelek seni başgarak hünäre ugrukdyrsa näme soň? Ylalaşarsyň oň bilenem. Ugrukdyrsa näme maňlaýyňda bolsa ylalaşma bolar başga etjek zadyň ýok. Şoňa neme etse şoňa gideris ýok beýle bolsa beýle. Düşnükli, düşündim. Resulberdi siz näme öňde goýýan maksadyň? Aý öňümizde goýýan zat Gaty agyr sorag. Ýok maksat bolmaly, maksat bolmasa sungat işgär hiç hili maksady bolmasa hereket edip bilenok. Öňünde hökman suratda maksat bolmaly. Maksat goýmasaň eser döredip bilmeýäň. Hawa. Bärden jaý alyp maşgalamy bäri alyp gelmek. Aşgabatda bolmakmy? Hawa. Onyňa düşündim görýäň pikiri gowy. Aha başga? Aý başga. Sungatda näme etsem diýýäň ýa şo boss bilen şo holodilniň içinde aýlanyp ýörjekmikiňiz? Ýok. Näme holodilnik şo maksat? Hä? Los. Dosuňky. Başga dos oglan oň, Hajy aga. Bir aladaňyz, maksadyňyz bolmasa bir gün boss holodilnige salyp ýapyk gurup gaýtsa. Özüni ýapyp gaýdaýas, gyýlar iki bolup. Ýa bu syganok içine? Ýa sygýar. Şeýlemi? Sygýar, wideoda sygdy. Indi sora şeýlese. Jumaguly ikiňizem işden çykardy. Hä. Eý, ýaman prosmotryňyz pes, ýöränok-daý, baryň oglanlar, menden nägile zadyňyz ýok däm, aýlyk günlükleň hak geçdeňizi berdim, şu wagta çenli. Men başgarak bloger aljak diýdi. Hä. Näme etmeli? Iş gözlemeli. Meselem? Aý edibilýänçe işimizi gözläris-dä. Elimizden gelýänçe. Ýa şu telekeçileriň, bir telekeçileriň. gapysyny kakyp bir täze bir reklama edip berjek diýip aýlanjakmy, özüňizçe bir zatlar döretjekmi? Özümizçe bir zatlar döretjek. Meselem? Meselem? Ikiňiz-de işsiz galdyňyz siz. Hususy kärhanasy-da näme islän wagty ol çykaryp bilýär, alyp bilýär, sebäbi siziň çekýän zähmetiňize hak berýär, dogry dälmi? Hawa, hawa. Ýöne gowy başyňyz oglum ýatda-da. Ýok. Gyzyl ýaly oglan özüňiz bilen deň ýogsam şu kärhanaň men ýa bir nemesi diýip duranok, ýolbaşçysy diýip deň özüňiz bilen deň işläp ýör. Çykardy ikiňizem işden. E çykarsa ýa kim öz ýoly bilen gidäýmesin. Öňi bilen-de çykarmasyn. Ýok, çykarmasyn men çykarsyn zat diýip dileg edemok. Bilýän, ne diýjek bolýanym, çykaraý indi. Oba aýdaýmasam meni. Şo bolýar, başga zat ýok. Bärde. Obada da saňa bara bir işlemeseň, eklenç etmeseň. Ýok, işläp ýörün-ä. O iki çagaň ejesi bar öýde. Ejesi bar, oýam. Ha. Meşko. Hany aýlyk. Hany aýlyk. Pampers almaly. Owaly bar, ola. Hawa. Nastegen almaly. Nestegen almaly. Kaş almaly, maýonez almaly. Ony nirden aljak diýýän. Nirden aljak? Öýe produkt almaly. Näme etmeli? Eý, ýene pikir, pikirlenmeli diýýän owa. Aý, ýaňky aýdyşyň ýaly. Sende aslynda bir pikir zat ýok, maksat diýlen zat ýok, Beşko sende. Men bar, bir zady soraýaň-a. Hä. Jogap berip bilmeýän men. Ha oň üçin pikirlenmeli hä? Pikirlenmeli men şoň üçin. Oýnum däl size. Näçeräk wagt gerek pikirlenmäne? Aý wagt bilemok ony. Aý bir iki sagatdan sorasaň aýtýa-da jogaby. Be. Ony bir bada zat soraýarlar meni. Gargarada naryňyz bar melleňde. Hawa. Olam maňa bir kaý eklär seni. Hawa. Iki aý eklär. On aý näme öýdäkä gürrüň berjekmi? Kakaň-a seni öýerdi, näme etseň şony et Beşko diýse. Kyn mesele gerek. Hawa. Açyk pikirlendi şondan sora jogaby täzeden aljak senden. Size-de şeýle sorag. Çykardy işden Jumaguly. Nokat janjygym, tüweleme sag bol şu wagt eden işiňe sag bol, Taňry ýalkasyn. Hawa indi bir gaýrat et-de özüň bir öz ýoljagazyň bilen bol. Gaty agyr sorag. Ýene Babadaýhana gitmelimi? Ýok. Aý gitsem giderin bak gaýdana. Babadaýhana seni gül ýaly nesip eden ene pagta gidip ýekeleme edersiň. Hawa. Ýekeleme pili bolanok indi elimi. Elime syganok. Näme iş edip bilersiň? Aý elimden gelýänçe iş agam näme diýeli. Sygyra bakyp bilersiňmi? Öň bakýardym-a. Ýandaklar o şuny ýaly ýandaklar olaň arasynda nädip geçjek? Geçýärdim. Aýagym keteli. Keteli geçýärdiň ha? Ýok, şu sungat o zadyna gelmäkäm bar. Aha. Biziň öý, ýoluň gyrasynda elektrik gapdal boşluk ha. Hawa. Häý, öň mal bakýardym, geçi. Şo taýda bakýardyňmy? Şo taý, o zat etýärdim, yzlaryndan ylgap zat edip bakýardym-da. Ylgap bakýardyň ha? Ylgabam bakýar, oturybam bakýardym-da. Aňyrrak gideňokmy, obadan çykyp, aňryk çöle Ýok, ýeteräk. ýok, töweregimde. Töweregindemi? Ýoklar, yzyna kelmek kyndyr, gaýt, geçiler şemala ylgap gitýär. Ha, şeýlemi? Ondan Başga näme iş edip bilersiň? Başga iş, başga iş. Işlemeseň aba burun sen öýlenmeli. Hawa. Ol o ýagdaýymyzda kakaň ulyňam öýermeli sizden ulusyny. Hmm. Hawa. Näme etmeli? Ýene şu TikTok galaýmasa. TikTokda wideo düşürip aýdaýmasa. Esasy eklenjiňi TikTok ha. Aý edilen TikTok. Sen otur sen kim pikirleme sen. Esasy eklenjiň TikTok. Şuwada şol. TikTok ýapyldy. TikTok ýapyldy. Mhm. Aý gidersin melle. Polibon barmaly bolýarmy mellege? Polibon barmaly. Kyn näşe taý. Ýapylma bolsun o TikTok. Mellege tak. Näme iş edip bilersiň mellekde? Aý ýer depjeň bile. Ýatak adalatlaýardym ho. Geçen 2025-nji ýyl dogan gullukda etdi, o wagtam men obada. Öýüň gyzy ýalak bolup öýlen, öýleri borkam etýän, daşarlardan syzan ýataklary, towuklary, hemme mallary zatlary özüm beripýärdim. Şeýlemi? Boýum kelte diýip duramok. Indi kim seretýär? Indi ejem dagy seretýär. Ha, sen gaýdansoň ejeňe kyn düşendir ha? Aý çalaja. Aý näme olarda çydamaly-da. Aý garaz bara saňa tiktok kem däl-le. Hawa şu kem däl şu wada. Şeýlemi? Düşündim. Bular bir zatlar etjek bolýan ekeni. Pikirlendiňmi sen? Meň gepime seredip durdy pikirlenmedi. Ýok, bul dogrusyny aýtdy. Ýok men pikirlenip näme şo. Bulara men saňa bir zat aýdaýynmy? Bul öküçkädi işeňňir gybyr gybyr et. Işeňňir bul. Gelýärdi bize öň. Barýardym-da. Işeňňir. Pikir ýok ka başga. Ýok biz indi işden çykaýyn. Geldim işleýän bir ýerde. Ýok öýde. Ana olam kyn-da, olam öýde kyn-da. Näme etmeli? Aý şu medeniýet öýde işläp ýörün, şony dowam edäýmesem. Ha şony dowam edäýjek-dä. Ondan daşynda toýlara zatlara çykarys käte. Toýda näme etjek? Satirajyk bar. Satirajyk. Ikijiňiz bile. Ony bul aýry şaýynda ýöközmi oýnamaly bolýar. Hawa ýököz galýar, we Babadaýhana. Ýököziň ne toý, hany oýnap ber-dä indi. Meni güldür. Ýok men oýnap däl-ä. Ýok sen artist-dä güldür-dä. Näme diýip güldürseň muny? Näme diýip güldüreli? Bilemok artist siz. Bir zat edip güldüriň meni. Men tomaşaçy. Ýa bä sahna däl aga. Gep sahnalykda däl sen artist bolsaň hökman suratda sen adamlary tomaşaçylary sen hökman suratda ýetirmeli-dä. Aý toý başga-da indi näme o taýda bar. Meň bölejik aýdymlar bar bileňmi? Aha. Şony näme etýän-dä? Aha. Bagşylar diýip bar. Şol aýdymy bagşylara 30 ýyldan boldy öýdýän ha. Aý dowam etýän-ä ýöne. Ol bar meň üçin şo no no gowy nama şo. Bäşlem maň sözüňem böyle. Şo 30 ýyl geçse-de halk şony gollaýar-da. Gollaýar. Hawa. Haýsy toýa barsaň. Bolýar. Ikiňiz artist. Hawa. Özüňizem mahabatçy. Düşündim. Ine. Ýakyn ýol syýahatçylygyň şunda hemme bulan bloknody. Hawa. Dogry dälmi? Özi içinde ýok. Hawa. Ine saňa-da şu ýakyn ýol e, kompaniýamyzyň mysal üçin häzir bir edýän işleri. Uniwersitet we hünär saýlawy diýýär. Resmi, resmi. Indi şuny maňa düşündiriň şu edýän zadyny ýakyn ýoluň. Ýakyn ýol mysal üçin näme edýär? Meselem, oglanlar, gyzlar ýaş türkmen oglanlar, gyzlar daşary ýurda okamana gidýär. Mümkinçilik okajak ýerleri, ýatak jaýlaryny çen ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýasy öz üstüne boýnuna alýar-da, ugradýar. Hawa, ýollaryny çen özleri mysal üçin eýle kompaniýalar ylalaşyk ýagdaýda ugradýarlar. Indi maňa şuny reklama edip beriň, mahabat edip beriň. Men düşünemok, şu düşündiriň maňa. Siz artist, özüň kino mahabatçy. Düşündim. Ýakyn ýol diýmek bar-a. Salowmaleýkim agam. Salowmaleýkim agam. Humar işläp ýörsiňiz agam. Hawa agam men şu ýakyn ýol syýahatçylyga geldim, ol ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýaňyz näme edýär? Ýakyn ýola hoş geldiň. Ine ýakyn ýol aýdyp bereýin. Da ine näme şo sumkalaryňyzy zatlaryňyzy äkitmeli goşlaryňyz zatlaryňyz bolýar-a. Ýakyn wagt gelip diýýär. Onuň aňyrdan ugrat diýseňem ýakyn ýolda gelip berýär. Şeýlemi? Hawa. Bu gapdaldaky işgärlermi ne bular işlesin näme iş edýär? Garawulyň gapdalynda ahrana. Ha, şeýlemi? Nobatçy-da. Gaty gowy. E muňa garawul näme gerek, ýaňda ahrana näme gerek? How, muňa özüňe dert däl-le bu. Ýok-a, gowa bäşkä. Berekella. Bolýa getir, zyýany ýok. Indi bular Hawa, siziň Indi şeýle sorag. Hä. X Pro hany maňa düşündiriň. X Pro my? Reklama diňe TikTok gidip otyr. Ýok. Hmm. Alyp başladyňmy? Hawa. Alyndy. Essalamu aleýkum TikTok söýüjiler. Otyrsyňyz sag-amança. Men ýene siziň öňüňizde X Pro bilen çykdym. Bu X Pro diýmek näme diýmek? X Pro utuşly suw. Ne ýer tutana tagam, zyrk tagam, birem ananas tagam bar. Olardan hemme dürli sowgatlar çykýar. Çyndan alýaňmy ýa alakmy? Alyp otyr. Alyp otyrmy? Hemme sowgatlar çykýar. Magazinden ileri gapak gapakdan sowgatýaňyz-da. Hawa. Magazine goýýaňyz. Gapaklaryňyzy sowgatlaryňyzy wagtynda eltip berýär. Gapaklaryňyzy goýsaň sowgatlaryňyz wagtynda barýar-da. Hmm. Siziň bar aladaňyz içinde sowgat Çykýany tanyşdyrmak suwuň bir öz güýji, tagamy, lezzeti, Güýji, tagamda söz ezýeti ýok. barada aýdyp beräýiň. Lezzeti, tagamda söz ýok, aga. Şeýlemi? Suwa ýer tuzuna bar ýa, obysny natural. Aha. Iýýäň-ä. Hawa. Şol suw hilegi-de. Ha. Bular energetik. Düşündim. Hany, sizem mahabat edip beriň. Näme edýär? Mende şuň diýenini gaýtalaýmyzda. Şo zat-da, näme bizem diýýän zadymyz şo zat. Essalawmaleýkim hormatly watandaşlar. Ynha X-Pro diýmek bi sowgat utuşy suwlamaz. Kim şundan alýar, içýär, gapajygyny açýar, bilýäňmi? Näme çykýar, sowgat çykýar, alan magazinde berýär. Näme sowgat çyksa, mesele ýok, äkidip berýäris. Janyň sag bolsun, diňe X-Pro bilen galyň. X-Pro içmek size maslahat berýän. Sag bol. Menä ynanmadymsyň bir reklamaňyza? Maňa-da. Ynanmadym prosta bara bir ýerini baryp bir zady doly öwrenmäge reklama etýäler-ä meselem edýäň-ä özümizde-de bolýa käwagt soň ýalňyşyň soň bilinýä-de şon ýalak bolup gördüm özem siz X-Proň esasy işgärleri. Hawa içinde gije gündiz ýatyp durup içinde şoň zähmet çekýäň sözüm ýok oňa ýöne men şuňa ynanybilmedim ikiňize-de hiç hili. Agam ynanmasaň magazynyň öňünde mahabatymyzy asyp goý Ýok men oňa görjekkä men siziň Tiktokdaky goýan zadyňyzdan men esaslanjak. Şu suwy düşündirmelimi? Hawa men düşünmedim bir hili näme. Düşünmediňmi? Hawa. X-Pro diýme. Ähli görnüşli tagamlary bar. Zyr, ýertudana, ananas. Ananas görnüşinden hem çykyp bilýär tuşly, ýertudana, zyr görnüşinde. Näme tuş bar diýersiňiz? Awtoulagdan başlap, iň kiçi sowgat näme? Açara dakylýan. Düşündim. Şol şondan ýok, şol arada pulam bar, 20 müň manat, 15, 10, 5 müň manat. Bah. Hemme sowgatlar bar. Ine, açýa. Açdyň. Açdyň-a. Ana, kapot çykdy. E, men ýene bir kapot tutdum-a. Bu näme? Kapot tutduň. Bu näme? Bu bagaž. Gapy. Bu bagaž. Öyle jemlenjek hem maksatda bagaža gel. Bagaž hem jemlenmelimi? Öyle etme bir apatdan. Eger e, rugsat bolsa şundan men 5 saatyny açyp göräýin. Aç, aç, aç. Mysal üçin, dogrymy? Indi şunam açaýyn. Aç, aç. Göreýin maňlaýymy. Gör, gör. Arkaýyn o tölegini etjek puluny berjek özü. Aç, arkaýyn. Size Bu näme? Hany, bäşke dilsinden o, düýn geldi, düýn o. Öňki, öňki sag teker. Eýwaý. Näme? Tekerem jemlenmeli. Ne üçin? Eýfi çepini bilen. Çepmi? Hı, getir Ya bana. Bäş bolsa maňa bermeli bolýaň ony. Ýok, näme, al, mesele ýok. Ine, munam göreýin ony. Bismillahirrahmanirrahim. Bu näme indi? Tamam, maşyn Eýfi alsa çep. bolýar. Bulam ilki çepmi? Bul ilki sag. Öňki sag bilen ilki çep bilen rol açar. Eýwaý. Duran e? Jemleýäň bakyla. Han munam göreýin hany. Şeýlemi ýa? Ýok, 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 ýok. Göri. Orada nasıl goýulýar? Bu näme? Ýene bir bir zatda. Rol. O näme aňry? Maşynyň. Rora geldi. Rol. Täk. Sen har utarjak ýana sen. Täk buna açdym öýdýän ýa, ha? Ey şun bar-a. Bäş diýdim ben on edäýin-dä. Aç aç Aç, aç, hemmesini aç. Bahasy näçe bar şuň? Ha? Bahasy. Bahasy. Me. Ýene rol. Ha? Ýene rol. Ýene rolmy? Awa zapasda. Şeýlemi? Ana bu adam içip otyr. Täkan göreýin. Maşyny içip bolýar. Mähriban tomaşaçylar, maňlaýym synap görjek, beýle pikir etmäň, baryny açyk goýut diýip sebäbi muny häzir Bu näme? Ýuz bitdim. Zarýadnik. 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 Nireden almaly men muny? Gapagyny maňa beriň men äkidip bereýin. Aha, bolýar. Şu utan maşynyňda zarýada goýarsyň ony nesip bolsa. Şeýlemi? Hawa. USB. Bolýar, ana muny göreli. O näme? Ha, bulam teker. Ýa gaçaryň ony. Şu hemmesini açsak, tölegini Aç, aç. bererin men arkaýyn bol. Aç aç. Bismillahirrahmanirrahim. Göreli şuny. Bu näme? Öňki sag. Ene. He, ut gel bile maşyn. Şo, şular. Ýok, ýok, barmy? Kapat, kapat. Sadran bagaj. Bagaj. Real maksat montažda goýgun şuny. Bu näme? Rol ýene, üçünji rol. Üç rola bar. Dostlar, rol gerek bolsa maňa ýazaýyň, berýän men. Bu näme? Öňki çep. Äý indi bular tap tap bular bar zady. Ýene zat tapaýmaly. Dört teker tapdymmy şu wagt? Hawa, öň dört teker. Gapylar bar, gapylar bar ente. Açar bar, açar. Gapylar bar. Bu näme? Hany. Yzky sag teker. Dyndymy teker? Hawa, indi gapylar tapaýmaly açar indi. Eý. Ýok, eke kejem oturany. Ine, bu näme? Eke jyňyp beýle uraýyn. Öňki sag gapy. Aha. Na gapyňam bar. Indi öňki çep, yzky sag, yzky. Ýok, ýaňam çykdy gapy. Çykdymy? Hawa, iki sany gapy bar. Aý ýene birini tapaýmaly. Ondan näme galdy gerek ondan? Açar. Emme. Bagaç çykda. Çykdy bagaç. Açar tapdyk diýen maşyn. Ay kapot umutda. Kapot. Maşyn kapot. Diňe açarmy? Diňe açar gapy. Diňe ilk açmaly. Sen ýekeje tapmaly, açar tapmaly. Boldumy? Boldy, onuň awtulagy. Açar tapýaň, maşynja bolýar. Nesip bolsa. Bar getirsene şo bulagam, al göreýin-de. Näme üçin? Ýok, getir synanyşyk. Mähriban tomaşaçylar, gepleşdik otyr, getir bärik. Bir ýany görjek men şuny. Ýa, bismillahirrahmanirrahim. Men tölegimi berýän, mesele ýok. Bu näme? Olara berme, getir ber. Maňa gelme. Getir goý. Goý ber. Bu näme? Blok açara dakylýar. Aha. Gül açandan aldy-da. Açara dakylýar. Men gapdalda durdum, gowy. Gapdalda dursun, geç şu aşağıda dur oğlum. Evet. Arýan bolsun da, şunu göreýin de men. Çykaryp bereýin, dur. Çykaran, bismillahirrahmanirrahim. Näme? Bu näme? Öňki sag teker. Tekere jemlendi öýdýän başga. Jemlendi, jemlendi. Ikinji awtoulagyňy ozadlyga alsyn. Men açmaly däl ha. Men açmaly. Bu näme? Rol. Rol. Ikinji maşyna 4 sany rol boldy. Kime rol gerek bolsa ýazaýyn bereýin. Ondan görem bismillahirrahmanirrahim. Bu näme? Öňki çep teker. Eý, boş çykanok eken, sagy çykdy. Çep çykdy. Açar sende dur. Ýo, bir lokdur da, alo. Yzky çep. Ana bu da çykdy irki çepem. Näme tekermi? Ýow. Indi näme çykmady açarmy? Kapot Açar çykdy. Ýow. Açar çyk açar mende dur. Bosta açar. Bu näme? Öňki sag. Ola çykdy ikinji sag. Ikinji sag mende bardyr. Açar mende. Ya bismillahirrahmanirrahim. Bu näme? Burlok açara dakylýan. Iki burlok. Hı. Şony berden bir burlok berýän. Açara dakylýan, açara açara tapýan burlogyny dakaýmaly. Açar daksa. Bu näme? Adapter. O näme? Çip sokulýan. Ha? Çip sokulýan. Aha gerekdi kak ras bak. Gerekli zat o. Ene, berekella. Boş ýokdur görýän. E şeýle eken ha, hiç boş ýok. Boş ýokdy. Bu näme? Yzky sag gapy. Ana bu da çykdy. İlki. Ikinji maşyny düzeltip barýada nesip edenden. Bir. Sen bereme aça ber de. Açar maşyn tutýarmy? Bolduk çok da atayım da. Öňki sag, öňki çep gapy. İkinci, ikinci çep kapı vardır. Allah can, indi şu nemesi boldy başa çykdy. Şeýlemi? Yzky çep. Aha, kapot neme gapymy? Hawa. Eee, kak ras maşyny açak Gapylaňa ýapyldy hawa. Ine. Öňki sag. Açar. Mesele ýok. Dört, dört gapy bilen dört teker utdum. Taýyn nesip eden. hawa. Allah can, Allah oka bolmaly. Üçünji bolmagyňda. Üç sany. Mesele Açar ýok. dakylýan. Bismillahirrahmanirrahim. Telefon çykarmam kana şundan. Nesibe, nesibe. Kapot. Kapot, ikinji kapot mende bardyr kime gerek bolsa. Üçünji kapot sende. Aý, üçünji bolmaly seňki onun. Açar çykmaly däl ha. Yzky çep. Teker pol jem. Aý, o zapaska da galdy muňa çeker. Tige çarpmak gerek däl ony. Beh. Nesibe de bolsa abi. Bagaç. Bagaj Kapot çykdy, bagaž Ama çykdy. ikinji bagajyň hem anne. Açar tapsa düzelýär. Açaram bot berse de. Açaram bosta. Öňki çep. Gapymy? Aa, zapaska işler var ha. Hawa gerekli olar. Meh. Öňki sen, öňki çep. Teker. Öňki sag. Eý, bir teker çykýar, ana näde? Açary. Açar ýokdurlar barmy? Bar, bolsa bar. Öyle. Bagaç bir kapot. Getir göreýin. Ya göreýin, bir lokma getir. Nesibe da bu zatlar. Bol. Indi şu diňe açar çykmadym. Ya açar çawa. Açaram çykýar bir ýerinden bir teker gözläp ýör, bir bagajyny gözläp ýör. Of şu düz awtoulag çykaýmaly ýakyn günlerde. Meniň gapaklaryny jemläbermeli-ä. Hawa, jemläbermeli. Hiç kime gapagyňy beräýme. Beh, gaty gowy, mähriban tomaşaçylar, näme, Riýanym maňlaýyny synap göreýin diýdim, aşagynda nä, heriňiz tüweleme ýazarsyňyz, içmejek zadyň bir topar zady isrip etdiň, açdyň, zat etdiň diýip, nähili diýip düşündireýin. Şuň bir başga bir warianty bar. Şundan bir süýjülik lygmatam ýasap bolýar, ýöne gaýnatmaly. Näme ýasap bolýar? Aýtjak gel. Marmelad. Aýtjak gel. Şuň suwundan bar-a. Suwuny gaýnatýaň. Aha. Ýöne köpräk gaýnatmaly. Ýumşajyk süýji ýasap bolýar, bolýar aýdaýyn. Ýumşajyk marmonad ýaly. Şo edilýändir, mähribanlar pikir edip oturmaň muny beýdip eýle boldy, beýle boldy diýip şoň üçin. Ýasaýar. Çynym bilen aýdýan, arkaýyn ýasaber. Ýok, boldy, boldy, ýasa. Bu nädip muny şeýderis biz. Tüweleme gowy başlygyňyz bar. Indi siziň nähili işleýäniňizi men başlygyňyza jaň etjek. Aha. Näme edýärkä? Hä, tomaşaçylar gyzykla. Ýekeje munt häzir şuny ýekeje munt, ýekeje munt. Aha. Alar ha. Alar, alar. Jumaguly X Pro. Öýlendimi şu? Ýok. Ýok. Näme üçin öýlenenoklar? Öýlenmedim. Alo. Jumaguly gowmy ýagdaýlar salowmaleýkim. Waleýkim salam. Goňşy gowmy agam işe Hawa, gürleşip bilýäňmi ýa ýolda barýardyňmy? Ýok ýok sowuldym gyra aýdyber agam aýdyber. Taňry ýalkasyn. Jumaguly ilki bilen-ä bir haýyş etdim, şu bir iki sany işgäriňi bir ugradaý, geçmeli ýoluň 21-nji sanyna ýazaýaly diýdim, onuň üçin-ä minnetdar. Hawa, özüňizi saňa ýakan işiňizi üstünlik agam edýän işiňizi görýän. Hawa, sag boluň, sag boluň, sag boluň. Bilmeýän, eşitmeýän, görmedik zatlary görkezýän halypalar zatlar bar. Gyzykly soraglar, belki durmuşdan alnan nemeler, şu ýagdaýa gelmegine kim sebäp boldy, kim owal ugur ýol görkezdi, o zatlary bilýäs. Eşitmedik, bilmedik gyzykly soraglarymyz bar. Hawa, sag bol, sag bol Jumaguly. Hormat edip çagyraňyza oglanlara hem ýakyn syýahatçy oglanlaryna kompaniýaň. Sag boluň, sag boluň. Nazaryň kollektiwine uly sag bol soraýan aýdýan X-Pro kompaniýaň adyndan. Sag boluň. Jumaguly ömrüňiz uzak bolsun. Häzir X-Pro täzeden geljek. Ente indi şeýle sorag bar. Telefon mende. Beşko bilen Nokadyň şulaň Haýsysy ir turýar? Bäşka turýar, nokat ýatak kän ýatýar. Düşündim. Haýsysy ýermen? Nokat ýermen, bäşka kän neme däl. Haýsysy işeňňir? Ikisem işeňňir olaň, hersiniň öz ussat başarnyklary bar-da işdälaý. Ýok, ikisi deň-ä däldir olaň. Hökmany surat tapawut bardyr. Indi bar-a, nokat diýip alar, sebäbi nokat bilen kän wagtlar işleşýän bäsinde köpräk. Gybyr-gybyr saçyň bolsaň ýatana öýdýän a. Hawa, gije-gündiz ýanymda, men oýa bolsam, olam öýe ýatsam ýatýar. Haýsysy giç ýatýar? Nokat giç ýatýar. Şonuň üçinem giç turýandyr. Hawa, indi ýatýar diýip, ýatmaly bolsa, kemini goýman ýatýar, ýöne oýa gelmeli bolsa, näçe günem bir ýanyna dik oturybilýär-de. Düşündim. Welaýat eýdeýin, bärde bolaýyn. Haýsysy ýalançy? Ýene nokada gelmeli bolýar. Aýn ýalançy bolup dälde, käbir ýerde işiň montažlaryňy näme etdiň, zat diýäňmi, ýeňiljek geçip gidýär-de. Gaharyň sowaýança, gaharyň sowaýança taýynlaýaram bu hem jogap bar-a. Gytalyk edýär-de, allap göni allanok-da. Göwnüňe degmejek bolýandyr, gaharyňy getirmejek bolýandyr, işiň önmegini isleýändir, dowam etmegine, dogry dälmi? Onda gowy. Allap diýip düşünemokda, gytalyk diýip düşünäýýänler-aý. Düşündim. Düşündim, düşündim. Şul ikisinden nämä garaşýaň? Şul ikisi menden bar, gaty uly işlere garaşýan. Men şu Bäşke bilen Nokat diýlende biziň kompaniýamyzyň ýüzi göz öňüme gelýär agam. Ýüzem-de? Şol ýüzem ýöne ýene öňe diňe ylgamaly, işlemeli diňe şo meselede hälem agzadym. Azragyk käýegimem ulam bolsa kiçem bolsa bagyşlaň diýeni däl ýerine däl diýýänälim. Hawa. Şu zat şeýle bolmaly şu zat şeýle bolmaly diýýänälim diňe işlemeli diýýän uly zatlara garaşýanlara Düşündim. uly. Bir gelejekde gowy zatlara ýetmegini isleýäňdä sen şulaň. Hawa. öz başlaryna bolup bir nähili aýdaýyn bir bir derejä barlansoň bir öz başyna bolarlaryny isleýänler. Düşündim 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 düşündim. Köp sag bol. Indi şeýle sorag. Üç blok suw uradypsyň munuň üçinem minnetdar. Jumaguly ömrüň uzak bolsun saňa. Göter bilýänler diýip uratdym. Göter. Gül ýaly. Bäsge ýaltarapdyr. Hä bir blok o göterip gelýär nokat iki blok göterip geldi. Hawa şol ýalam barandyrlar. Hawa indi şeýle sorag. Indi bu maşyn çykmaň birazjyk nemesi warýanty üýtgäpdir diýýärler. Şony kän haýyş etdiler kommentariýada ýa jaň edip diýdiler. Bir gapakda awtoulag diýip ýazdyk öňküde-hä. Hawa. I täze azajyk gyzykly bolaýsyn diýdik. Aha. Meselem nähili bir gapakdan teker, bir gapakdan kapot, bir gapakdan Düşündim. Düşündim Jumaguly ony ony ýaňy nokat gowy düşündirdi. Indi menem üç blogy açdym. Üçüsiniňem gapagyny. Hawa. Gepleşikler ýanynam goýjak, aýyrjak ýaly şuny. Aha. Üç ýolaklarda dört sany teker çykdy, dört sany gapy çykdy, hawa, dört sany gapy çykdy, uralyň dördüsem çykdy uralyň-a. Kapot çykdy, bagaž çykdy, lobowoý çykdy, indi näme çykmady? Açar bar. Onnoň? Şeýle dört gapy, dört teker, hawa, kapot, aha, bagaž, hawa. Sekiz, on, on iki, on iki gapak bolmalymyka diýen şo meniň ýadyma şo nokatdan özleri reklama eden soň. On iki gapak. Diňe açar çykanok, galan zat çykdy-da Jumaguly aga näme etmeli muny? Indi ony näme edýäs bilýäňmi? Şony öň öň öňem şuny ýaly jemlenýän gapak goýanymyzda näme edýärdiler? Meselem sizde açar çykanokmy? Beýleki müşderilerimizden açar barda kapody ýok, tekeri ýok bolýar-a. Olar bilen alyş-çalşam edip bolýar. Menden diňe açar çykanlar bar, onda taýyn diýen maşynyň nirde getir. Maşyn ana mesele ýok zawodda-da bar. Bäherdene dur haýsy reňk gereklidigini eltip düzýäň eltip. Çynym bilen aýdýan Jumaguly näme öz iki sany işgärleň diri şaýatdyr Allajan nesibämde bolsa näme sen boram bar toýuň öň ýany o bir maşynly bolsak oňada wapşe üýtgeşig-ä bor hä Hawa hawa. Jemi onki gapak eken sekiz. Bolýa häzir gepleşikden soň bar-a gapaklary häzir jemläris. Gepleşikden soň-da o şony häzir bir gutaramyz soň jemläýeris onda size jaň etsek bolarmy? Bolar bolar bolar. Köp sag bol Jumagül edýän işleň görýän dostum Allajan bir halka sag halkyň sag bolsun alyp berdiň tüweleme diňe bir neme ýene bir aýratgynyň köp sag bolsun aýtjak bir halkyň bir toýlaryna toý sadakalaryna-da boş baraňzok tüweleme içjek bir bir napitklerini suwlaryny zatlaryny bir hormat edip eltýäňiz Alladan gaýtsyn onuň üçin bir halkyň sag bolsuny Hawa, hakyň sag bolsun diýýä. Şonuň üçin işiňizde uly üstünlikler arzuw edýän. Ähli toparyň bilen, hawa, Dag çeşmäň ähli işgärleri, o taýda bir adam, iki adam däl, indi näçe işgär bar-da aňyrda. Hemmäňize köp sag bolsun aýdýan. Aralkadym. Sylap oglanlary ýatlapjy saňada uly uly sag bolsun. Allajan agyr ýüküň abraýy bolsun agam. Sag bol. Begendim oglanlary ýatlanyňa. Sag bol. Sag bol janyň sag bol. Köp sag bol. Bol. Bolýar. Indi sorag şeýle size. Gelejekde näme maksadyň bar bir şu rolikleň ulaltmak. Mysal üçin men şu wagt şuny men näme edesim gelýär diýin öz işiň we zähmet. Aslynda mysal üçin ol tiktoker diýmegim olam sungata degişli zat ol. Gitjek ýeri ýok sungatyň bir soňky gelip bir goşulan bölegi. Şonam aktýorçylyk ukybyň bolmasa halka sen beýan etdirip bileňok. Dogrymy? Indi käbiri aşaly sungat tiktokerler sungat işgärmi näme diýýär. Hökman sungat işgäri gitjek ýeri ýok oň. Düşündirip bildimmi? Ýöne sungatda bir soňky gelen bölek-de, soňky gelen bir goşulma bölek diýip kabul edilýär däli. Gelejekde ikiňiz bir ssenariýaly gowy bir göwrümli zat edesiňiz gelýärmi? Planyňyzda bar. Mysal üçin men şuny nähili diýip düşündireýin. Şuny şeýdip elime alyp gürläp şeýtjek dälde men şuny bir bir belli bir eseriň üsti bilen berjek. Ene men düşünýän zatlarymy görýäňmi? Ýok. Içinde şoň reklama käbir ýerinde bardyr. Ýöne bilýän dälsiňiz. Düşünýän adam gön görýär, duýýar. Düşünýän. Dogrymy? Hawa. Men şu zady elime alyp şeýdip bir oba gygyryp ýörjek dälde, şuny başga tarapdan. Tomaşaça. Hawa, sen diýjek bolýan zat. Hawa, düşündim. Nesip bolsa onam Gelejekde bar. Gelejekde. Gelejek näçe ýyldan? Näçe wagtdan, näçe aýda? Aýny basym neme etjek men şony hawa basym neme etjek nesip. Näme etjek? Ýola goýjak da goýjak. Sen bu oturşyňda hiç zadam etmeýäň başga. Ýok etjek. Men etjek diýen zadymy etjek men. Şeýlemi? Hawa. Emma gapdalyny päsgel berýärler, höwesiňi gaçyrýar. Kim päsgel berýär saňa? Ýok, berseler diýen boldy. Size päsgel berýärmi oňa? Ýok, päsgel berýär. Ýok, opşam diýende aýtýan. Diňe ýurdumyza gülki paýlaýaňyz, sowgat paýlaýaňyz, halkyň sagbolsuny alýaňyz, adamlar sizi hiç kimem bir erbet görenok. Ýok, ola. Nirä barsaňyzam men siziň TikTok kanalyňyzy wagt tapsam yzarlaýan. Hawa, ola, neme ýok, hawa, hawa. Onnoň sizi meň diýjek bolýan zadym, Maksat Abdyýew berýär şo soragy. Maşyn sürýäň diýýär, maşyn nädip ýagdaýda sürýäň diýýär sen. Maşynmy? Hawa. Neme-de? Men şular size diýeli. Şeýle bolmaly. Sen tur aýt. Şu size şu opşam. Ine oral elimde ýassyk. Hawa, şu ine şeýle-de indi şu taýda-da. Gel sen nokat görelik, tomaşa edeli, şunu geleme. Aha. Omy, bilýärmi? Muny şeýle polny süýşürýän. Näme kimi? Sidenýany. Aha. Munsuna ýatyrýan polny. Nämäni ýatyrýaň? Arkasy bar, näme spina diýilýär, näme diýilýär? Hawa, ýatyrdym. Türkmençe näme bolýar-da? Aha. Onuň polny süýşýän şeýle. Aha. Ine şeýle barga neme etýän-de ýöne gyşap sürmeli bolýan-da. A dik durup durup gitseň kyn bolýarmy? Dik dursa nirede durjak dik? Roly galdyrsaň, dik dursaň gowy dälmi? Bolmaz şeýle öyle nirede sen sen pedalyň aşakda däl-de beýle-de. Köp kişi şony diýýär, dik dur sür diýip bar. Ýetenok diýýäň. Ýok. Ýöne bir edil bar meň maşynym şemli görýän özüme. Başga maşynlaryny sürüp görýän welin bilemok olar bar pedallar. Bu soragy men beremok, maňa operatorym berdi. Maksat abi. Bu beren bolsa aýtjak däl aga. Ýa men aýtdym Oýun etýänler degişýän söz aýany köp ýöne soraýan bar nädip sürýän ýa-da käte ýolda owadyna gabat gelýär-de oglanlar zatlar gelýär ýörite ýaltanman aňyrdan ýöräp barýan bolsa-da baja şu nädip sürýän baja şony göräýin diýipler. Ondan gorkuzýan şeýle süýşýän zat diýip bar. Düşündim. Bular obasyna bardyk-da. Aha, Garagala. Aý, Jumagully Tampa bilen-de Hawa. Garagala. Muny çagyrdyk maşynly. Aha. Geldi. Aý, gelende wideo çekýäs-de. Hawa. Aý, çekip, wideo çekip, TikToka goýduk. Biri teswir ýazypdyr. Aha. 17 sapar gördüm ýöne şu nädip nädip maşyn sürüp gelýänini görüp ýetişip bilemok-oý diýýär. Gülüp-gülüp öldüm diýýär. Ýok, sürüp, sürüp bilýändir näme, her Ýok, nädip sürýänini görjek bolup diýýär-dä. Içinden almady-da, diňe gelýänim neme etdi-de, aldy-da. 17 sapar gülüp-gülüp gördüm diýýär. Indi şeýle, sorag şeýle Bäşim. Bäş sany öwrenip bilýän ussatlaň sungat işgärleň. Bäş sany? Bäş sany halypalardan ürç edip görýäň. Şondan ýöne öwrenmeli, şoň edýän zadyndan lezzet almaly sen. Bäş sany ussatlar, artistler. Halypalyk derejä ýetenem bolup biler, halypalyk derejä ýetmän bir özi bir halkyň gowy görýän aktýoram bolup biler, aktrisasam bolup biler. Düşündirip bildimmi? Ýöne bäş sany adam bolmaly. Şolaň ýolundan gitmälimi näme? Gitmek gerek däl saňa. Ha, aý Sen sen şonda halaýaň. bilýäň. Ha. Sen şonda şoň bir her bir edýän zadyny gowy görüp tomaşa edip bilýäň, görüp bilýäň şony. Ha. Birinji. Birinji Hoja Hojaýew bar. Bir, iki. Ikinji. Ululardan hä tikdi bar etrafy komik özüňe golaý. Iki, aha, üç. Üçünji Azat bar, Azat Didarow. Dört. Bäşinji kim diýseň. Dört, dört diýdim men, bäş diýemok. Ýöne bäşinjini saýlajak bolýan. Dördi saýla sen entek. Ha, dördi saýlamaly. Hawa. Ha, dört. Tak. Kim diýseň. Pikirlenme, nagt aýtsana şonda bir görýän adam, postoýanny seredýän, duýýan adama. Diýip bakaýyn şol. Dört bilen bäş ýok, ha? Ýok. Häzir aýdaýyn. Bolup biler, zyýany ýok, müse üç adamdan görä. Boldy. Hoja Hajaýewden näme öwrenýäň? Hereket. Hereket. Näme bolýar saňa? Şolar ýaly bu çalasyn nemeler-de. A Azatdan bar, özüm oýnaýan-da bileňmi? Video ne baý zatlar. Şoň nemesini alýan-da, äheňini özümem bilemok. Gepleýşi zady Şoňa meňzeýär diýýär. Şoňa meňzetdim. Oň bir nemäni zady gowy oýnaýar-da, çoçany, güňi zady. Hawa, şolar ýaly. Bilýäňmi, haty oba oglany, sada oglan Azatjan gowy oýnaýar-da. Hawa, hawa, şonda. Şoň nemesini soň bildim men, nara. Şu biri maňa şu hem diýip otyrdy, şu hereketim birine meňzetýän diýip bar. Ha. Ýöne kimdigini alybilemok diýip özüm neme etdim. A tikgiden näme öwrenýäň? Tikgidenmi? Näme öwrenýän diýsem. Öwrenmek däl-de men şoň nemelerini görýän-de. Görýäň. Çykyşlaryny, hawa. Lezzet alýaň. Hawa, şolar nemesinden. Hmm, düşnükli. Resulberdi size-de şeýle sorag. Görüp, hezil edip, tomaşa edip bilýän bäş sany artistleň, aktrisalaryň tapawudy ýok. Birinji Aşyr däde. Bir. Aha, gidiber. Ikinji Çepbe. Obadaşlar. Bilýän, iki. Üçünji. Üçünji. Üçünji, üçünji. Myrat Mollaýew bar. Üçünji boldy, dogry dälmi? Dördünji. Dördünji, dördünji. Akmyrat bar. Akmyrat. Akmyrat. Dördünji, bäşinji. Bäşinji. Pikirlenmeli, pikirleneýin. Men diýäýsene. Hı? Men diýäýsene. Bir gapdalda bäşinjimi? Diýmänem bilersiň. Diýmänem bilersiň. Oý, oýlanyp bil, oýlanma, bilmeli zat bolsa, znaçit ol sen görmeýän bolmaly sen. Sizde dört sany adam bolýar. Dört ylalaşýarmy, goşjak bäşinji? Aý bolýar dört bilen. Dört. Birinji. Aşyr däden näme öwrenýäň? Aşyr däden Aşyr däden her çalyp hereketlerini. Şu bäşden diýilýär. Mhm. Onda ikinji kim diýipmi? Çepbe. Çepbe. Şeýden bolýar çepbe. Mhm. Aý şol şol hereketler gürleşler ama. Üçünji Myrat Molladan näme öwrenýäň? Myrat Mollaň wideolaryny görýän. Şony. Aha, görýäň ha. Hawa. Aý şo ona üýtgeşik hereketler etýär-de Myrat Molla da. Şol şol öwrenýän. Mhm. Dördünji. Akmyradyňmy? Hawa. Gürleşi. Düşündim. Düşündim, hawa. Indi sungat esasy hereket bilen sungatmy? Ikiňize-de bir sorag. Hereket bilen sungatmy? Aýdym bilen hem sungat, hereket. Düşünmediň. Ha. Sen şo ondan o hereketi öwrenýäň, mundan gürleýşini öwrenýän, ondan nämäni öwrenýän diýýäň-dä. Şuna düşündim. Düşünildi, o sungat diňe hereket bilen däl. Esasy ýa şu zatlar sungatmy? Şu zatlary edip bilseň, gülüp bilseň, aglap bilseň sen artist bolýaňmy? Ýok. Sizde şeýle sorag. Artist bolmak üçin näme etmeli? Başga saňa aýratyn. Geň o zat üýtgeşik zat etmeli. Kiňde bir sorag, aha. Üýtgeşik zat edip görkezmeli. Meselem. Aý meselem. Nädip diýeli? Rola girmek-de berlen ine. Şu ssenaride berilýän roly bilýäňmi? Hawa. Şoňa girmek. Şol edibilýän artist diýilýärmikä diýen menä. Hmm. A size şeý, siziň jogabyňyz? E biz kem näme şu-da bir näme diýeýin men sahna girende näli bol aglap gülüp diýýär ýaňky aýdyşyň bolýar-a. Başga-da. Sungat-a žanr žanr bolup gidýär-dä. Hawa. Düşündim. Satirik bilen komigiň tapawudy. Komik sessiz gülki bolýar. O da sessiz güldürmek dämi? O dämi? Seň jogabyň başga. Satirik bilen komik. Näde bolýar ýa? Neme-de? Şeýle bilýän welin şony düşündirip bilemok. Nähili? Meselem, sen şeýle bilşiň maňa aýdyp ber Ebeşko. Şo aýdybilemok-da özüm. Dille taryp edip bolanok diýýär. Aýdybilemok-da. Şeýle. Hawa. Nurşka kim? Nurşka. Satýa. Size? Komik şu. Seň jogabyň dogry. Komik däl ol. Satir. Satirik. Öz diýýär-de. Satirik. Seret bir zatda komikler esasy olaňky diňe hereket bilen gidýär. Halka tomaşa edýän zatlar gürrüň az bolup biler. Hawa. Herekedi köp bolup biler. Nuruşka heý bir şeýtdirip ýa beýtdirip ýörenini gören dälsiňiz-a halypa. Diňe dilde-de. Sözde. Sözde. Ýa Jeren Durdyýewa Türkmenistanyň halk artisti. Merhum halypamyz. Satirik ana şolar. Düşündirip bildimmi? Hawa, hawa. Esasy hereket bilen kän sözi az ulanýan aktýorlara olar komik bolýar. Bir zat barda, myhmanlar, ýigitler. Kitap okaýaňyzmy özüňiz aslynda? Ýok. Kitap okaňyzok, ony sorasam soradym, ýöne okamaýaňyzy ýüzüňizden görüp dur. Kino görýäňizmi? Hawa. Kino görýäňiz. Meselem, haýsy kinony köp görýäňiz? Türkmen. Türkmen kino. Kakam aýdyp geler we köne kino. Meniň kakam aýdyp geler. Hawa. Ondan başga. Halmämmet Kakabaýewiň režissýorlygynda şu kino. 1987-nji ýylda çykandy. Mhm. Aýal ata çykan bar. Mhm. Äý, ondan beýleki küştçi bar. Hmm. Başga. Äý, garaz görenler kän ýöne sany sanadan sowap gelýär. Ýöne şu atlaryny bilemok ýöne köpüsiniň adyny bilemok-da şu wagt. Görenlerimi. Düşündim. Indi men size şeýle bir zat belläp geçeýin-de. Şu zatlaryň hemmesiniň aňyrsynda-da Kitap diýip bir mekdep bardyr. Hawa. Ssenariýada kitapdan alyp bilseň. Birinji bilen kitap oglanlar. Kitap okamasaň, senden gowy artistem çykmaýar, gowy režissýoram çykmaýar, gowy dramaturgam çykmaýar. Elementar zat. Kitap okaýan aýdymçylar, bagşylar ýer bilen gök ýalydyr. Sözüni dürs we dogry aýdýandyr. Kitap okaman, Ol aýdymçyň, bul aýdymçyň agzyndan alyp aýdýan aýdymçylar bildirip durandyr. Men elementar bir ine şu gezip ýören halypalarymyzdan, kärdeşlerimizden, aýdymçylardan çen tutup alaýyn. Tirkiş Mätnazar nähili edip aýdýar Türkmenistan halk artisti aýdymy? Düş ýok. Sesde däl. Okap aýtýar. Ýok, düşünmedim. Düşnükli gerek sözleri, manyly, agramly sözler, dogrymy? Sebäbi kitap köp okaýar. Kitapdan alýar ol. Ine Jumamyrat Gylyjow ýa Türkmenistanyň at gazanan artisti. Kitaphon. Kän okaýar. Artistlerden aýdaly. Türkmenistanyň halk artisti Oraş Kasymow nähili aktýor? Aktýor bu başga. Ýok, gowy. Gowy aktýor gerek? Gowy, güýçli. Agyr ýük kitap şo. Şundan özüňiz men şu wagt çen tutýan-da. Görýäňmi? Ýa meselem, aýdaly häzir şu taýda diktor Türkmenistanyň at gazanan artisti Batyr Çaryýew. Hawa. Nähili okaýar? Gowy, labyzly. Diktor ýagny şu hakyky diktor radioda mikrofonda şol tomaşaçylara nähili ýerine ýetirip berýär sesi bilen. Ýüzüni göremizok-a biz şolaň. Dogry dälmi? Dogry gerek? Dogry. A ýöne däneläp nähili düşündirýär saňa? Agramly gürleýär. Kitap okaýar-da. Men arada Türkmenistanyň at gazanan artisti Geldimyrat Nazarowyň 60 ýaş ýubileýinde Türkmenistanyň halk artisti halypa Kakajan Aşyr gutlap çykyş etip bir söz diýdi. Ýaman men haýran galdym şo söze. Kiçilikde diýer dutar çalýan, kitap okaýan sungat işgäri diýer bir hili akylly bolýar diýer. Şo tapawutly bolýar diýer. Bir hili gürlände-de diýýär, köpçülikde özüni alyp baranda-da şol diýýär, ýerlikli bolýar diýýär-de. Düşündirip bildimmi? Men şu zatlary mysal getirip näme diýjek, şu zatlary mysal getirip näme diýjek bolýan? Kitap okamagy maslahat berýän. Kitap köp okaň. Ol internetde ýene-de ol hereket edip, ýene, men mysal üçin prosmotr almak kyn zat däl. Häzir boss bilen mantfon açyp, maksat bilen mantfon açyp, bu gowy tans oýnasaň prosmotr alyp bolýar. A ýöne biziň o diýen zadymyz agramly zat däl-dä. Hawa, hawa. Dogry dälmi? Hawa. Häzir indi mysal üçin internet platformasynda nemeräk gürleseňem adamlar aşagynda ylgaşýarlar-da. Ha, negatiw kommentariý. Ana aşakda kommentariýany okaýan haýsy, şoňa görä kommentariýa ýazýan, gyzyklanýar-da olar. Hawa. Hawa. Düşündiňmi? A şuny ýaly mysal üçin gowurak bir zat, bir agramly bir zat etseň meselem, şony dogry göresleri gelenok. Oňa-da kim günäkär? Biz günäkär. Ýene biz günäkär bolup durýas. Biz artistler, biz sungat işgärleri günäkär bolup durýas şoňa oglanlar. Sebäbi her bir çykarýan zadymyzy ýedi ölçäp bir kesmeli. Biziň şu edýän zadymyz, meselem, şu goýýan zadymyz biz halk güldürýändiris. Belki. Dogry gerek? Belki şuny güldüribem bileris biz şu zat bilen, şu zatlary görkezip. A muň bu gapdalam bar-da, bu bul ujam bar-da. Bir gapdalynda biz edýän işimizi agramly işlemedik pese-de düşürip bileris. Ylalaşýaňyzmy meň bilen? Hawa. Hawa. Şoň üçin hat okap bilýäň dämi? Hawa. Senem okap bilýäň, dogrumy? Kitap köp oka. Barmy? Kitap köp okamaly, zyýan edenok. Ýok, zyýan edenok kitap. Hudaýa şükür näme indi dagy bar ene internet platformalarynda nähili kitap okajak diýseň, hawa elektronly wariandam bar, hawa audio wariandam bar, eger şuny okamany ýaltasaň diňläp bir bilsek-dä. Pikir etmäň ol bir sähel-mähel zady prosmotra gyzyp we şuny eýtmek şu zady eý şular ony pylana şeýtýär welin şular şeýtýär prosmotra ile bizem şeýdelilaý zat diýip. Dogrymy? Şu meň aýdýan zadym size gyzyklymy ýa gyzykly dälmi? Ýok gyzykly. Gyzykly gerek. Men näme diýjek bolýan şu diýmek bilen? Öwreniň, ökdäň, ökde boluň. Köp öwreniň. Hawa. Sungatda diňe birinji boljak boluň. Ýok, düşündim. Hawa, ikinjä, üçünjä zat ýokdur. Ýok. Seň sypryňa görä ornuň bardyr elmydama. Diňe bizem şu gije-gündiz zähmet çekip işläp halkymyza gowy zatlar hödürlejek bolup hemmämizem şeýle. Sizem şon ýaly. Birinji boljak bolýas, dogry dälmi? Indi şeýle sorag. Bäşko bir sen bir sahnada özüňi kemsidip gördüňmi? Sahnada? Sahnada sen. Aýry şul rol oýnaňok, oňaraňok, ýa şuny oýnama, ýa toýda satyr oýnap dursa oýnama şony. Umuman öz döredijiligiň boýunça, öz edýän işiň boýunça kemsidip gördüňmi? Ýok. Hiç hili ýüzüňe zat diýen bolmady-a? Ýok. Ýeňsäňden? Ýeňsämden bar. Eşitýän ondan. Eşitýän ýaňy. Hawa. Ha Resul berdi size? Ýok. Düşündim. Näme diýeýin, ikiňize-de uly üstünlikler arzuw edýän. Sag bol size-de. Janyňyz sag bolsun. Entäk siz tüweleme bu gepleşigiň adyndan belli bolşy ýaly geçmeli ýol-la bu. Iş etmeli ýol, hawa, döretmeli, işlemeli, nesip edenden näme. Sungatda Uly üstünlikler arzuw edýän ikiňize bu günem näme nesip edenden Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýamyzda şuň studiýasynda ýazgy etdim. Men sizi ýörite ikiňizi bir hormat edip çagyrdym. Sag bol, sag bol Sebäbi siz ikiňiziň gelejegiňiz bar oglanlar jigiler. Gelejekde siz kän işler etmeli. Hawa nesip bolsa gowy zatlar hem edersiňiz. X-Pro hususy kärhanaňyz bilen Dag çeşmesi kärhanasy bolup gidýär. Işiňizde uly üstünlikler, halkymyza gowy zatlar eçilýäňiz. Tüweleme, halk begenýär. Indi menem şo rol tapaýmaly boldum dämi bir? Hawa, açar tapmaly. Açar tapmalymy? Ony taparsyň. Açar, açar-a nesip bolsa taparys ony enşalla. Nesip bolsa. Näme, janyňyz sag bolsun. Bir gepleşigiň soňunda öz diňleýjileriňize, tomaşaçylaryňyza näme aýdasyňyz gelýän zat bolsa, arkaýyn aýda Bäşko, sizden. Sen başla, sen başla. Bizi gollaýan podpisçiklerimiz sag boluň janlaryňyz sag bolsun Allajan. Guwanç aga saňada işiňde üstünlik al sylag hormat edip çagyranyň üçin geçmeli ýöne 21-nji sany diýýämi? Hawa. Sylag hormatlap geldi ine bäşgän bilen janyň sag bolsun agam. Siz siziň saýaňyzda ine 21-nji sanyna-da geldik-dä hormatly bizi gollaýanlar janyň sag bolsun. Biz ýaşlara şeýle mümkinçilikleri döredip berýän hormatly Arkadagymyz Arkadagly Serdarymyz Allajan başyňyz dik bolsun janyňyz sag bolsun işleriňiz rowaç bolsun. Guwanç aga saňada köp sag bol agam janyň sag bolsun. Bolýar. Başga? Ine nesip edende näme Guwanç aga bu gün başyndan aýdaýynda şu taşýanda bu nemede. Şu gün sowgat paýlamany etmelilikde ýaňy. Hawa. Onuň başlyk jaň etdi tampo. Aha. Begenip jaň etdi. Men näme boldy diýsem, siz diýdi söhbet söhbetdeşlik etjek diýdi. Nirä? Guwanç Allanazaryň ýanyna diýdi. Men-de özümem begendim ýöne şoňa. Begenmäne bäş. Muňa diýdim. Kimim kim kim gitýär ýeke özüňmi diýdim bara. Ýeke özüňmi diýdi. Ýok senem bar diýdim. Garaz şeýdip sylap çagyrdym. Sag bol işiňde üstünlik Allajan. Mundan beýläkde abraý gazan. Galyberse-de işgärleňem işleri ugruna bolsun. Mundan galyberse-de şulara mümkinçilik berýän Gahryman Arkadagymyza, Arkadagly Gahryman Serdarymyz jany sag bolsun, ömri uzak bolsun. Tutýan işleri mundan beýläk hem rowaç alsyn. Köp sag boluň, ýigitler, ömrüňiz uzak bolsun, jigiler, janyňyz sag bolsun. Ýaňky sözüm, ýaňam bir sözümde belläp geçdim. Her bir çekýän zähmetiňize köp sag bolsun aýdýan. Allajan tüweleme bir halkyň sag bolsun alýaňyz. Sungat äleminde mahabatda-da görüniň. Etmeli olam olam sungat o gitjek ýere onam halka sag bolsun ama ýöne gowy eserler döredip bir özbaşdak pikirlenip zat edip ne başlygyňyz Jumaguly bar bilelikde maslahatlaşyp gowy bolan başlygyňyzada köp salam aýdyň men adyndan ýaňam abi salamlaşdyk welin janyňyz sag bolsun köp sag boluň ömrüňiz uzak bolsun. Ine mähriban tomaşaçylar eziz ildeşler geçmeli ýoluň täze sany 21-nji sanyny Bäşim Ataýew şeýle-de Resulberdi Ulagberdiýew bilen bilelikde Ine, ýazgyny tamamlap barýas. Elbetde, bu ýazgyda-da aşagyna öz pikiriňizi ýazarsyňyz. Näme, tüweleme ýürekler joşup duran oglanlar. Hawa, ýüreginde ýekeje-de kir ýok şularyň hiçisiniň. Nesip edenden bir öz pikirlerini aýtdylar, gelejekde bar maksatlaryny aýtdylar. Edýän işlerine-de köp sagbolsun aýdýas. Elbetde, näme, bu günki ýazgymyzam sözüň başynda-da belläp geçdik. Ýakyn ýol syýahatçylyk kompaniýamyzyň studiýasynda ýazgy etdik nesip edenden. Şular ýaly owadan dünýäni sowgat eden Hawa, Hudaýa şükür, halkymyz parahat, ilimiz rahat, hawa, asmanymyz asuda. Allaha şükür, bu zatlaryň arkasynda, parahatlygyň arkasynda, rahatlygyň arkasynda ýurt Baştutanymyz, hormatly Hajy Arkadagymyz, hormatly Hajy Arkadagly Serdarymyz bar. Goý, olaryň janlary sag bolsun, tutýan tutumly işleri, tutjak tutumly işlerem elmydama rowaçlyklardan rowaçlyga beslensin. Türkmen halky! Diňe öňe gitmeli biz. Her gün täzelik bilen halkymyzy begendirmeli, ýurt baştutanlarymyzy begendirmeli, öz çagalarymyzy begendirmeli, bütin halkymyzy begendirmeli. Indiki sanda haýsy myhmany, haýsy ýaşlary göresiňiz gelýän bolsa, onda gepleşigi şu wagt görüp bolduň, aşagyndanam pikiriňizi ýazyň. Janyňyz sag bolsun.